Türkmenistan'da yaşların harbi gulluğa zor bilen alınmağı ve yaraqlı güýçlerindäki edenetlilikler barada iýdigderli berýän maglumatlarymyzyň fonunda internetde Türkmenistanly harbi resminiň agdalan problemalaryň käbirine degişli çykyşy peýda boldy. Gozgalan meseleleriň biri yaşlaryň diýen jalyş döwründe Türkmenistana baranlarynda tutulup zor bilen goşun gulluğuna çekilmegine degişli boldy. Köp tanalmayan In Aşgabat News YouTube kanalynda 27-nji ýylda çap bolan çykyşynda özüni Türkmenistanyň gorunmak ministrliginiň mayory Şöhrat Amanow diýip tanadan resmi 2019-njy ýylyň goşun gulluğuna çağırışyň dowamında raýatlardan harby gulluga degişli köp sanly soraglaryň öňe sürilýänligi habar berilýär. Onuň söýlerine görä raýatlar harby gulluğun möhletiniň 3 ýyla çenli artdyrylmagyna, şeýle-de daşary ýurtlarda bilim alýan ýaşlaryň Türkmenistana baranda saklanyp harby gulluga çekilmegine degişli köp sorag berýärler. Şöhrat Amanow Türkmenistanda ýaşlaryň saklanyp zor bilen goşuna kidilmegi baradaky maglumatlary tasdiklemeýär, emaret etmeýär. Şol bir wagtda goşuna çekmek işiniň ýurdun ähli ýerlerinde ähli harby bölümlerinde guramaçylykly alınıp barlandygyny nykdaýar. Ol bu sowal bilen daşary ýurtlarda bilim alýan harby gulluk ýaşyndaky raýatlaryň köp gyzyklanýanlygyny belleýär. Bu şolara jogap hökmünde ýurdun kanunlaryna şol sanda baş kanununa hem prezidentiň permanlaryna salgylanyp harby gulluğun möhletiniň 2 ýyldan ibaratdygyny aýdýar hem gulluğu iýde testirmek üçin göz öňünde tutulan mümkinçilikleri düşündürýär. Onuň söýlerine görä harby gulluğu iýde testirmek hukugyna 26 ýaşyna ýetmedik we öň ýokary okuw jaýlarynda okumadyklar eý bolýarlar. 26 ýaşy dolan raýatlar bolsa, okuwyny tamamlanmadyk hem bolsalar öz harby borcuny berja etmäge borçlu bolýarlar. Şol bir wagtda öz ýurdunyň ýokary okuw jaýlarynda okuýanlar okuwynyň arasyny kesmäge hem harby gulluktan soň dowam etdirmäge hukukly. Üstetine raýatlaryň saglyk ýagdaýy, maşgala ýagdaýlary we orta hünärmenlik ýa-da ýokary okuw jaýlarynda bilim almak sebäpli wagtlyň ýa-da hemişelik harby gulluktan boşadylmagyna esas berilýänligi aýdylýar. Internatura, aspirantura we doktorantura harby gulluktan boşadylmagyna esas bermeýär diýip Mayor Amanow aýdýar. Türkmenistanda raýatlar harby gulluga 18 we 27 ýaş aralygynda çağırlýarlar. Ýatlatsak, şu ýylyň bahar aýlarynda Türkmenistanda ýaşlaryň harby gulluga mejbur edilmegine degişli ýagdaýlar köpeldi. Mekdep okuwçylarynyň okuwyny entek tamamlamanka destine goşuna alınmagy, daşary ýurtlarda okuyan ýaşlaryň öz ýurduna diýen jalyşy barandaryna saklanyp harby gulluga alınmagy, ýaşlary daşary ýurtlardan getirmek üçin olaryň enatalaryna gysyş görkezilmegi ýaly ýagdaýlaryň onlarçasy köpçülige mälim boldy. Gepleýär Adatlyk radiosy. Türkmenistanyň banklary Western Union halkara pul geçirmek ulgamy arkaly daşary ýurtlardaky studentlere pul iýbermek düzgünlerini täze çäklendirmäni giýirdi. Bu barada Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçynyň tasdiklamagyna görä, bu çäklendirme ýurdun daşynda bilim alýan türkmen studentleriniň ejesi tarapyndan mamasy we babasyna, kakas tarapyndan enesi we atasyna degişli. 2 awgustda maglumat beren habarçynyň sözlerine görä inni yurdun daşında bilim alýan türkmen studenti we onuň mamasy we babasy ýa-da enesi we atasy bir ýaşaýyş jaýynda ýalgyda durmadyk bolsa onda olaryň türkmen banklar arkaly pul iýbermek mümkinçiliginden peýdalanmagyna ruhsat berilmeýär. Häzirki wagtda daşary ýurtda okuýan öz agtygyna pul iýbermek üçin türkmen banklaryna şol sanda Sinaat Paýdarlar Täjirçilik Bankyna baryn türkmen sanlaryň haýsy adreste hemişelik ýaşaýandygyny ýagny ýalgyda durandygyny barlaýarlar. Eger student we onuň mamasy babasy ýa-da enesi atasy şolwur şäherde ýa-da owada ýöne aýry başga jaýlarda ýaşaýan ýagny ýalgyda duran bolsa olaryň resmi namalaryny kabul etmeýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä bank resmileri bu täze çäklendirmäniň sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Şeýle-de olar çäklendirmäniň resmi taýdan güýje girdilendigini görkezýän resmi namany hem ilat köpçüligine ýetirmeýärler. Bu çäklendirme barada Senaat bankynda hiç ýyly bildirşäde resmi nama asylmandyr. Adamlaryň köpüsi nägile bolup alaşsyz ýygyna gaýdýar. Ýöne nägileliklerini açaçan beýan edip bilmeýärler. Bir studentiň mamasy bu çäklendirmäniň sebäplerini düşündürilmegini sorap banka hat ýazdy. Ýöne onuň hatyna umumy jogap berdiler, ýagny onuň soragyna derek başga zat ýazypdyrlar. Şol aşgabatly denan häzir 2-nji arzasyny ýazmagy taýýarlanýar diýip habarçy bellidi. Habarçy bu çäklendirme garamazdan daşary ýurtda okuyan ogul gyzyna ýa-da agtygyna pul bermek üçin her gün türkmen banklaryna şol sanda Senaat banka barýan türkmen sanlaryň sanynyň onlarçadygyny, günüň dowamında nowatdaky adamlaryň sanynyň köpülmese azalmaýandygyny hem bellidi. Adatlyk radiosu daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentlerine pul iýerme
etmek mümkinçiliklerine girdilen täze çäklendirme ve onun sebepleri barada maglumat almak üçin Türkmensanyň Merkezi Bankı ve Sinaat Paýdarlar Täjirçilik Bankı bilen habarlaşanda bu barada komentary alyp bilmedi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mar welaýatynda hususy ýetilikdäki dermanhanalaryň adyndan iki sansynda raýatlar derman satyn almak üçin uzyn nowatlara durýarlar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Marda habarçylarynyň biri habar berýär. Mar şäheriniňki Awajan dermanhanasynda ýa-da onuň Gahanjaýewdaky bölüminde nowaty duran adamlaryň sany gaty köp. Terminal işlemeýär diýilen soň ýygyna gaýdýan adamlary hasaba almanyň da bu ýerde nowaty duranlaryň sany 100-den geçýär diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertte maglumat veren havarçı 1-nji awgustda gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä nowatlaryň sebäbi hususy ýetilikdäki dermanhanalardaky dermanlaryň bahalarynyň döwlet ýetilikindäki dermanhanalardakydan has ardan bolmagy bilen baglanyşykly. Beýleki hökümet dermanhanalarynda dermanlar bulardan da gymmat. Meselem 8-nji ýa-da 50-nji dermanhanalarda ampitilin tabletkasynyň bir tübigi 10 manat, hususy ýetilikdäki dermanhanalarda şol sanda awajanda 7 manatdan satylýar. Adamlaryň Gözüran aylama gün günnen kıyınlaşyar. Şol sebäpli adamlar derman nirede 1-2 manat ardan satylýan bolsa, şol ýere üýşýär diýip habarçy bellidi. Şeýlede habarçy hususy dermanhanalarda adamlaryň uly nowatlarynyň döremegine öz öýlerinde derman satýan hojalyklaryň işine gadagynçylygyň girdilmeginiň hem belli bir derejede täsir ýetirendigini aýdýar. Öňler ähli dworlarda ýa-da owalarda diýen ýaly bir kysany derman satýan hojalyk bardy. 2 aý çemesi odal öz öýünde derman satýanlaryň dermanlary elinden alınıp olorun sövdası qadağın edildi. Olara ulu möçörde pul cerimesini hem saldılar deyip havarçı gurrun berdi. Qalı verse de havarçı sonku 3 aya qoloy vaqtın dovamında dermanların baxasının hem qımmatlandığına ünsü çekip olorun odolqı hem hədirki baxalarını deneştirdi. Ampitilin tabletkasının bir tübigi ön hususu dermanxanalarda 5 manatdı, hədir 7 manat oldu. Pikavit adlı vitamin 40 manatdı, hədir 70 manatı duryar deyip havarçı aytdı. Sonku yıllarda iqtisadi qiyinçiliklardan ecir çeken Türkmensanda dermanların gıçlığı ve gımmatlamağı en çemegedek yüze çıktı.